Sekizinji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan ýa terjimeýi halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gijeki jelese Pygamber aleýhissalamyň syratyndan bir soraga jogap. Sorag şu ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň pygamber bolan wagtynda, şo mekanda, şo zamanda dünýäň ýagdaýy näpormyşdyk? Iranyň ýagdaýy näpormyşdyk? Rumyň ýagdaýy näpormyşdyk? Hindustan ýagdaýy näpormyşdyk? Çin ýagdaýy näpormyşdyk? Şoparym muhtelef ýurtlaň ýagdaýy näpormyşdyk? Şoň üstünde gürrüň etmekçi. Muň hakynda gürrüň etmeklikden näme peýda bar? Peýda şuň üstüne ki musulman şuny ýagyn etýär, ýürekden şuny bilýär, şuň üstüne mutala etmeli, okymaly, düşünmeli, düşündirmeli. Nämeden çürim? Ýa şol zamanda pygamber wagtynda älem-jahanda diýanat taýdan ýagdaý näjemişdik? Ijtimaýy mesail taýdan ýagdaý näjemişdik? Ferhengi taýdan näjemişdik? Keşweri taýdan näjemişdik? Ahlagy taýdan näjemişdik? Iňki möhüm zatda näme? Diýanat taýdan nähormuşdyk? Şuň hakynda her musulman okymaly, agahy tapmaly, ta ki jama'a şuny dogry suratynda düşündirip biler ýaly. Näme üçin möhüm zat? Şoňki gürrüň şuň üstüne ki biziň pygambarymyz diňe biziň pygambarymyz araplaň pygambary däl, ýa türkmenleň pygambary däl, ýa şebhe jezire arabystanyň pygambary däl. Belki biziň pygambarymyz älem jahanyň pygambary. Külli dünýäk Allah tebarek we taala şony näme edipdir? Pygambar edip iberipdir. Onsoň 158-nji aýatda Allah tebarek we taala şony aýtýar. Ki pygamberimize aýt diýýär. Nämäni aýtmaly? Kul ýa eýýuhan-nas inni rasulullahi ileýkum jemi'anillezî lehu mulkus-semâwâti wal-ard lâ ilâhe illâ hu yuhyi we yumît feâminû billâhi we rasûlihin-nebiyyil ummî ellezî yu'minu billâhi we kelimâtihi wettebi'ûhu leallekum tehtedûn. Kul ýa eýýuhan-nas, aýt eý pygamber, ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar. Belki biziň pygamberimiz fakat pygam ynsanlaryň-da pygamberi däl, belki hemme jynlaryň we ynsanlaryň pygamberidir. Kuranda lefzi ýa eýýuhan-nas gelse, hem ynsanlar murat, hem jynlar murat-da. Hem ynsanlar murat, hem jynlar murat. Hudaý Teala pygamber destur etdi näme diýýär? Kul eý Muhammedi Mustafa aýt, ýa eýýuhan-nas eý ynsanlar, jynlar, ta kyýamata çenli gabatlaýan gulak asyň. Inni meni Muhammedi Mustafa Rasulullahi ileýkum jemi'a Rasulullah men Allanyň iberen pygamberi siziň hemmejeňize. Haýsy Alla? Ellezî ol Allahy ki lehu mulkus semawati wal ard asmanlaryň patyşalygy, ýeriň patyşalygy, has şondan çürim La ilahe illa hu, şondan başga laýyk ybadat ýok, Ol Allahy ki, ýuhyi we ýumit, hem jan berýän şol, hem jan alýan şol, pes şeýle bir Hudaý bar bolsa, fe aminu billahi we-r-rasul, fe aminu billahi we rasulihi, pes Allaha iman getiriň we şonuň pygamberine iman getiriň, o näporum pygamber, en-nebiýil ummi, pygamberi ki, okyman bilenak. O pygamber näporum, özi Ýu'minu billahi we rasulihi, Ýu'minu billahi, ol pygamber ki Allaha özünde imany bar, we kelimatihi, Allanyň kelamyda imany bar, bize näme bar ýa Alla? Wettebi'uhu, şo pygamberiň yzyna düşüň, leallekum tehtedun, şaýat ki siz dogry ýol tapar ýaly. Biziň pygamberimiz kimiň pygamberi? Külli dünýäň pygamberi. Haçana çenli pygamber? Ta kyýamata çenli şo pygamber. Hem ynsanlaryň pygamberi, hem jynlaryň pygamberi. Resulullah Allanyň pygamberi, ol Allahy ki lehu mulkus semawati wal ard. Asmanda näme bolsa, ýerde näme bolsa, hemmesi has Allah Taalanyňky, ýeriň ýüzünde meň öýüm, meň ýurdum, bula amanat berilipdir maňa. Maňa saňa. La ilahe illa hu. Şu Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Ýuhýi we ýumit kökedip dur, öldürýän hem şol, diriltýän hem şol. Hemme zat şoň elinde we şu Allah Tagalaga iman, şoň pygamberine iman, take näme? Wettebi'uhu şoň yzyna düşüň diýýär pygamberyň. La'allakum tehtedun şaýat näme? Hidaýat tapar ýaly. Onsoň şu taýdan şu bähsi orta oklamaklykdan öňçä soraga jogap, şu duýgy orta gelmeli ki, biziň pygambarymyz jahany, fakat biziň araplaryň pygambary däl, ýa türkmenleriň pygambary däl, külli dünýäniň adamlary we jynlary ki göze görünmeýär, şolaryň-da pygambary ta kyýamata çenli. Pygambar hakynda gelýär-de, käffeten linnas. Hudaýa Kuranda öz pygambaryna käffeten linnas. Hemme adamlaryň pygambary diýipdir. Ummat näpara ummat? Ummat-da biziň ummatymyz, şu ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellem başgaky ummatlar ýaly ýöne bir ummat däl. Ýehudyly ýalak däl, mesihili ýalak däl. Ýa şoňa meňzeş bar ahim Dawut pygambaryň ummaty bolsun, o geçen pygambarlaryňky ýalak däl, belki uhrijet linnas, şul ummatam ummat, pygambar ta kyýamata çenli pygambar bolşy ýalak, şu ummatda ta kyýamata çenli Allah tebarek we taala şu ummaty olgu, nemune edip çykarypdyr şuny. Külli dünýä din ýetirmeklik şu ummatyň wezipesi. Kitaby kimiňki? Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnas. Kuran näme? Huden linnas. Pygamber käffeten linnas. Ummat näme? Uhrijat linnas. Kitaby näme? Huden linnas. Linnas, do nas diýýär, Allanyň kelamy. Käffeten linnas. O bir näme? Uhrijat linnas. O bir näme? Huden linnas. Ynsyjyndan çimşi kitap Kuran, ynsyjynyň pygamber şo we biz hem ummat ynsyjynyň mana hem ummaty biz ýani ta kyýamata çenli şu ummat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem halka din öwretmelinden, diýanat öwretmelinden. Kuranda gelýär-de, ilälekem Allanyň pak kelamynda, Wa ma erselnake illa kaffeten linnas Eý Muhammed Mustafa biz seni ibermedik illa meger kaffeten linnas hemme adamlardan üçin seni. Beşiren we nezira sen hem buşluk berýän hem sen gorkuzýan welakinne ekseran nasi la ýa'lemun adamlaryň köpi bu hakykatdan diýe nagah bilenakka diýe. Pygamberimiz jahany ummatyň hakynda näme aýat gelipdir? Kuntum haýra ummetin, eý ummeti Muhammet siz behterine ummatsyz, uhrijat linnas, tamam ynsanlar üçin siz meb'us edildiňiz. Iberilen biz, Hudaý Taala intihap edipdir. Biziň wezipemiz näme? Te'murune bil ma'ruf we tenhewne anil munker, ýagşa çagyrýan ummeti Muhammet bolmaly. We tenhewne anil munker, telekeden gaýtarýan-da ummeti Muhammet bolmaly. Sizce biziň bir ummatyň sypaty şu bilýäň. Onkon Biziň has türkmen öz el aramyzda Kuran düşünmänsoň näme saňa näme diýip durda saňa ýetipdirmi diýip Kuran bize ýetiripdirda şo şeý dälmi Te'muruna bil ma'ruf sizi ýagşa çagyrmak biziň wezipemiz diýipdir we tenhewne anil munkar telekeden gaýtarmak şu ummatyň wezipesi äsli wezipeleriniň biri şu Hatmin hemme kişi tebligy bolmaly diýen gürrüň ýok her kim elinden gelýän haýry ynsanyýete ýetirmeklik her zatda ulgy bolmaklyk biziň wezipemiz çe syýasatda bolsun Ha, çe bar tijaretde bolsun, çe muaşeretde bolsun, her bir ummaty Muhammed aleýhissalam ummatysy wezipesi bar, şu öz alyp barýan tertibinde olgu bolup, görelde bolup-da başga kişä yslamy märifi etmeklik, amal bilen märifi etmeklik. Bu kitabymyzda şeýle bir kitap ki näme? Hudel linnas tamam ynsanlardan çykarylandyr. Olam hulasa, ýagny awwalky bölek gürrüňimiz ulamalar şu gürrüňde şuny düşündirmekden alada etýärler ki, Ummeti Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň bir kitaby bar, jahany, pygambary bar, jahany, wezipesi bar, jahany, emma şol pygamber dogry tanylmadygymyz derekli, kitabyndan dogry aşnaýymyz bolmadygymyz derekli, öz wezipemizden aşnaý bolmadygymyz derekli, görseň marahym, biziň pygamberimiz jahiliýete gablel yslam diýýär, bilýäňmi? Jahiliýet, ýagny şo zamanyň baran tersçiligi, musulmançylykdan öňçäk bir tersçilik barmyşdyk, şo bilen mübarize etmäne gelen pygambaryň ummaty görseň bara hem özünde şo jahiliýetli tapylgy. Jahiliýet tapylgy. Türkmenler näme diýerler bilýäňmi? Ýaş oglan näme diýer? Jahil diýerler bilýäňmi? Jahil diýende näme diýip aýtdygy? Nadan, ýagny kän ylmy ýok, kän bilimi ýok, aý jahil-la, kän düşünişip batanak. Ha, ýüreginiň ýeline görä, kellesiniň pikirine görä bir zat elaýandyr. Jahil ahym diýer ahym. Hudaý Tagala näme diýýär ode? Efe hukmel jahiliýeti ýebgun. Aý Muhammeti Muhammet, eý ummeti Muhammet, aýa siz jahiliýetiň hökmüni isleýäňiz diýýär-de. Jahiliýetiň hökmi näme bolýar? Jahiliýet bar. Iki form jahiliýet bar. Jahiliýeti gablel islam bar, jahiliýeti bädel islam bar. Jahiliýet şo jahiliýet ýöne tanymaklyk gerek ýöne. Jahiliýet şu jahiliýet. Her bir aýdylýan gürrüň, diýilýän zat yslama ters bolsa şoňa jahiliýet diýilýär. Her bir zat bolsa. Hazreti Ebu Zer Gifari radiyallahu anhu bir gün bir ýerde gürrüň berip duran bolmaly, bir şey mesal aýdyp duran bolmaly, bir palança adam-da bolmaly. Hazreti Belal Habeşi radiyallahu anhu, ýa Ebu Zer sen şu zady ýalňyşýaň diýipdir ha oňa. Ýa Ebu Zer sen şu zady ýalňyşýaň diýipdir oňa. Dolan akanam, Höw, gara heleýden bolan, sen maňa şeý diýýäň diýipdir. Kimden bolan? Gara heleýden bolan. Sen maňa at dakýaň sen diýipdir. Bir jemde, bir üýşmeleňde bir adamy şoparym harlamak, utandyrmak. Şondan Hazreti Belal razyýallahu anh ýüzi gözi sallap, narahat bolup, Men senden pygamberiň ýanyna baryp şu eden towhiniňe, ehanatyňa ýüregimi döwdüň, şikaýat etjek diýipdir. Ony şondan gaýta Pygamber Aleyhisselam ýanynda. Adamçylykda bolýan zat, her kim ýalňyşýar. Är görseň heleýine gyzamasy bar. Heleý görseň marahym alyp gaçamasy bar. Dosuň alyp gaçamasy bar. Hemsaýaň alyp gaçamasy bar. Mamlada alyp gaçamaň bolýar. Adamçylykda birden ne görseň gany gyz akanam birden edaýar adam bilýäň. Soram düşünişýär ýalňyşanyny öwürmeklik gerek ýerine. Derrew Pygamber Aleyhisselam ýanyna bardy. Ýa Resulallah diýdi. Näme boldy? Şeýle-şeýle maňa gara heleýden bolan diýip aýtdy diýipdir. Kim? Ebadar. Oňa çenli Hezreti Ebu Zer-de geldi diýipdir. Pygamber Hudaýdan küli ýüzi-gözi gyzarypdyr. Şo näme diýip? Terbiýet edip ýören ýarany-da, ýary, ýarany biedebi edipdi. Ýary hemrahy, sahabasy biedebi edipdi. Biedebiň üstünden näme bolýar? Adamlar dinden gaçýar. Biedebiň üstünden olgu bolmasyzlykdan adamlar näme edýär? Dinden gaçýarlar. Ve la tettehizu eýmanakum dahalan beýnekum fetezille kademun kademun ba'de subutiha ve tezukus su'a bima sadattum an sebilillah ve lekum azabun azim ve la tettehizu tutunmaň nämäni eýmanakum öz kasamlaryňyzy dahalan beýnekum öz araňyzda ýalan alamadan çürim Wallahi, wallahi Kuran aýtýar, Hudaý bilen kasam, Kuran bilen kasam diýip, öz araňyzda aldamaň diýýär Hudaý Tagala. Näme bolar diýýär? Fetezille kademun ba'de subutiha. O bir adam ise kafir bolup gelip beremişdik. Musulmançylygy eşidipdir, Kurany eşidipdir, pygamberden eşidipdir. Indi gelip musulman boljak bolýar. Sen indi o musulmanyň ýalandan ant içenden, ýalandan ýene bir zat edenden amaly görüp näme diýýär? Yzyna öwrüler diýýär. Fetezille kademun diýýär. Taýar diýýär geljek adam. Ba'de subutiha. We tezukus su'a bima sadattum an sebilillah. Allaň ýolundan gaýtarylyň derekli siz üçin azap bar diýýär Hudaý Taala. Nä näforma azap? We lekum azabun azim. Ulukan azap bar diýýär. Näme derekli? Şu musulmançylyk bilen ony muny aldadyňyz diýýär. Parh etmeýär sen ant bilen aldamada, sakgal sermekli boldy alla. He? Parh etmeýär. Hudaý pygambaryňy hak etdi alla. Onuň ýanynda namaz okaýan kişi boldy soram hyýanat etsin. Parh etmeýär. Her bir suratynda musulmançynyň heýetinden, adyndan, kelamyndan, Kuranyndan her bir suratynda şu musulmançylygyň üstünden sen baryp-da ony muny aldasaň, Allah tebarek we taala we lekum azabun azim biz üçin ulakan azap bar diýipdir. Olgu bolmaklyk gerek, görelde bolmaklyk gerek bilýäňmi? Adamlar dinden haçan bizar bolýarlar? Din ýok hem gawy zat-a. Din diýenler kanun zendegi. Din diýenler kanun zendegi. Başga din diýen başga bir zat däl ki. Hiç iýeriňe, içeriňe, geýeriňe, mineriňe, mamlaňa, maşratyňa, aýal saklamaklygyňa, är gözlemekligiňe, oglan-uşagyň terbiýe edip bermekligiňe, näme iýmeli, näme içmeli, näme gözlemeli, şuň hemmesine bir tertip goýupdyr Hudaý Tagala. Şuňa diýerler din. Din diýerler başga bir zat däl. Allah Tagalanyň aýdany bilen pygamberiň aýdanyna din diýerler. Şu dünýede 50 näme ýaşap, o dünýä imanly aşmaklyga goýlan ýola din diýerler. Şoňa din diýerler. Indi şu diýanatda biz ulgy bolmaklyk gerek. Haçan adamlar diýanatdan bizar bolýarlar, ol wagt eken namaýendegany din şu diýanata dogry durmasalar. Adamlar külen diýanatdan bizar bolýar. Şu wagt hamana namaýende seçýärler-de, mejlisden çürim, şuradan çürim, dehýardan çürim, her bir zatdan çürim, namaýende seçýärler. Onsoň şu namaýendeleri iki seçipdirler, şu dört ýylynda bir zadynda keplemeli ýerinde keplemese. Keplände-de kepi ýalan çyksa. Aýtýan kepine özi durmasa. Aýtýan kepine özi oglan-uşak durmasa. Keplemeli-de kepläp-de almaly ymtyýazlary almasa, indiki şoňa adamlar raý berermi? Raý bermezler, el çeksene mundan diýip durarlar şeýle. Diýanat-da ene şoparym. Diýanatda-da biz olgu bolmaly. Görelde bolmaklyk gerek. Mabada meň musulmançylygymyň üstünden başga bir adam diýanatdan ýaranmasyn. Meň üstümden gelmese gelmesin, emma meň üstümden diýanatdan gaçmasyn diýýär. Adamlar öwünçäk näme etýärler? Namaýendegany dine betbin bolýarlar. Soňrak diniň özüne betbin bolýarlar. Bir zat eken şo, biz öz türkmen il arasynda şu wagt şuny görüp durdyk. Türkmenleň arasynda ahunlaryň nagadar sylagy bardy, hormaty bardy. Keşiň şol hormat nagadar azalygly nämeden çürim? Çünki owal gaçan ulamalarda Allamajak bolup Altaý zyndana giren bar diýýär içinde. Üşür zekat berdi getirip-de maşyn bilen ýa trli bilen getirilende maňa düşen diýip almaýan barmyşdyk. Ol güwünçlik göreldemişdik-de musulmanlar şolary görüp, türkmenler şolary görüp bar ahym allap bolmar diýerlemişdik diýýär. Emma bu günki gün näme diýip şeýle bolugly? Şoňki görelde ulamalardan az bolugly. Ulamalaryň hemmesi boýun oklap bolmaýar. Biziň her gaýsymyz näme etmek gerek bilýäňmi? Görelde bolmaklygymyz gerek. Olgu bolmaly. Kepiň kep bolsun, sözüň söz bolsun. Arada bir dos oglum bilen sefere gidenimizde şo bir kepi gawy aýtdy-da, Ýüregiň dogry bolsun diýdi-da. Şu ýüregiň dogry bolsun. Ikilik bolmasyn adamyň ýüreginde. O-da sahaba, sahaba ýalňyşaýar. Sahaba ýalňyşaýar. O adamzatda bolýan zat. Hata bolýan zat. Hawa, o bolýan zat. Emma ýürek dogry bolsun. Ýürekde ikilik bolmasyn hiç wagt. Onsoň şonda Pygamberimiz külli ýüzi-gözi üýtgedi diýýärler. Ýüzi-gözi gyzaryp. Şonda aýtdy diýip, fike el-jahiliýe diýdi. Şu noktadan açyk okadym-da. Eý Abu Zer, sende jahiliýet bar diýdi. Jahiliýet diýenler näme? Yslamyň tälimine ters. Haýsy bir yslamyň tälimine ters bolsa, şoňa jahiliýet diýerler. Ony ýa Resulallah maňa istigfar et diýdi. Ýa Resulallah maňa istigfar et, Allah meni bagyşlasyn, men ýalňyşdym. Şo aýdany şodur. Oňam Abu Zer ýaňky häki bela çykyp urdy diýdi. Ýörtdi diýdi yzyndan. We öňüne aýlanyp diýdi, ýatdy diýdi ýere. Goýdy diýdi kellesini ýere, gel sen meň aýagyň bilen meň boýnuma bas. Sen yzzatly, sen abraýly, men zelili har. Aýagyň, aýagyň boýnuň üstünde goý diýdi diýdi. Belal diýdi, men wallahi ýöne diýdi, bir adam Allah Taala birçe sejde bolsa men diýdi, şoň aýagyny tutjak-da oň boýnuna goýup biljek. Sen kendi Hudaý Taalaň bir has bendesi hi. Ondan şonam turdy diýýär we gujaklaşdylar diýýär, bilýäňmi? Gujaklaşdy diýýär. Pygamber Muhammet näme diýýär? Fike el-jahiliýe. Efe hukmel jahiliýeti ýebgun Kuranda gelýär. Aýatyny aýdyp bereýin. Burada baryp görjek bolsaňyz, Sure Maidede 50-nji aýat. Efe hukmel jahiliýeti ýebgun. Aýa siz musulmanlar jahiliýetiň hukmyny isleýärsiňizmi? We men ahsanu minallahi hukmen liqawmin yuqinun. Ýagyn dogry adamlara Allah Tagalaň hukmyndan başga kimiň hukmy bar gowrak? Hudaýa etigady bar adam. Efe hukmel jahiliýe, siz jahiliýetiň hukmyny isleýäňizmi diýýär. Şu günki gün biziň öz aramyzda haýsy bir zady ikeden yslamyň mukabylynda durupda biz şoň ugruna gitsek şol jahiliýet şo. Şo zamanda bir sakgal at daksa bilýäňmi? Dogry, Kuranyň täbirinde jahil şo. Jahiliýet bar şol adamda. Bir hanabada mährem namährem düşünişipdir. Heleýler juda oturtjak, erkekler juda oturtjak. Aý nädip gezip ýöňiz? Jahiliýet şo. Şo Kuranyň hokmy şo. Zenana eke gelýä ýüzüni örtýä. Dogruja Kuranda gelen zat 59-njy aýat sureýe Ahzabda gelýä. Şu zenana eke ýüzüni örtýä gelýä bir zenan başga zenana nauzbillah gara jyn diýmekde geçilýär şu zatlar. Hamana zenan nigap urdy ýüzi gözüne gara nigap, oňa gara jyn diýip at dakmak bolýar. Şol adamlar jahiliýetde gezip ýören adamlar. O çep esasy masgara etmeklik bilen küllen dinden çykýarlar ýaly. Şerigatyň her bir hökümi bolsun, fark etmeýär. Musigy eşidýän bolsaň jahiliýet şi. Gyjak dutara gitýän bolsaň jahiliýet şo. Haýsy bir haram bilen atly bolsaň jahiliýet şo. Inki bir adam bir hata edaýa, ýalňyşaýa şun ýalak, biriniň göwni degene bagyşla diýmeklik, o dogry yslamyň öz aýtýan zady. Bolýan zat ynsanda hi, ýöne şo-da jahiliýet öwürmeklik gerek, bilýäňmi? Öwürmeklik gerek. Jahiliýet diýende başga bir zat däl. Biz onda awwalky bölek gürrüňimiz şuň üstüne ki biz pygambarymyzyň wagtyndaky dünýäni tanymaklykdan maksat näme? Ki biz pygambarymyz bir jahany adam. Ummaty-da jahany, kitaby-da jahany. Şo taýdan biz jahany pikir etmekligimiz gerek. Pygamberimiz Hudaý Taala şu wagt külli dünýä iberipdir-da. Emma ýa pygamber külli dünýä dini ýetirip bildimi? Ýetirip bilmedi-de şeýle. Kim ýetirdi? Ýaranlar ýetirdi. Biz hem şu günki gün iki zada kemçilik etmeli-de. Bir-ä niýet, bir-de doga. Niýetiň şu bolsun ki men mu'min boljak, muhles boljak, älem jahana men musulmançylyk tebliğ etjek. Elimden gelýän yslama haýyr etjek. Indi nirä Hudaý Taala seni ýetirer ol başga bir zat bilýäň. O başga bir zat ýa. Ikilenji elleti ki, şoň üstüne ulamalar gürrüň edipdirler ki, Pygamber Hudaýsaň wagtyndaky dünýe Iran şyda ne formuşdyk diýanatyň üstüne gürrüň edipdirler. Ijtimaýy ýagdaýlardan, ahlaky ýagdaýlardan ne formuşdyklar bilýäňmi? Awal başdan Arabystanyň özi. We iddia barda iddia. Hemmesiniň iddiasy barmyşdyk. Jahiliýetiň şo zamanynda iddialary näme diýýärler şoň hakynda? Iddia falan falan kerde diýýärler ahy. Muşrikany Mekke butperestlik edip gezip geldi. O bir ýerde gürrüňler geçdi. Oglan diri gömen şo jeň, ölüm, gatym, garym, garat. Onda-da näme diýerlermişdi bilýäňmi? Biz Ybrahym pygambaryň dininiň eýesi diýerlermişdi. Iddia bar. Biz Ybrahymy diýerlermişdi özlerine. Ýehudiler näme? Olar-da şeý diýerlermişdiler. Dogry, diýanat bizde. Ybraýym pygambaryň yzy üçin biz diýerlermişdiler. Mesihiler-de şeý diýerlermişdiler. Allatagala üçüsini-de red edipdir şolaryň. Seň gury eddaňdan peýdasy ýok. Hudaý Tagala kabul etmedi. Heýliýa Hudara kabul daran, weli Huda onara kabul nadar. Nagadan Hudaý kabul etýär, emma Hudaý kabul edenak. Şular da öde iddialar bar, Hudaý kabul etýär diýip durlar. Hatda şijre diýanatlarynyň muşrikany Mekke etigatlary barmyş diýip, pygamberimiz pygamber bolup gelende, pygamberimiz näme diýseler gowy? Sabawta diýip durlar. Dinden çykdyň diýip durlar pygambere. Görýäňmi ony? Pygambere, pygamber sabawta, sen sabi bolduň, dinden çykdyň diýip durlar. Näme? Şugat iddia bar. Iddialary görende bolýar. Allah Taala näme diýýär? Ma kana Ibrahimu ýahudiýýan we la nasraniýýan welakin kana hanifan muslima we ma kana minel müşrikin. Üç güruh iddia edip durlar. Ýahudiler, mesihiler, müşrikler. Näme? Biz Ibrahimi dogry diýanat biziň üstümizde diýýär. Biz dogry dindar diýipdirler. Allah Taala näme diýýär? Mä kana Ibrahimu ýahudiýýa, Ybraýym pygamber ýahudi dädi, we la nasraniýa, mesihi-de dädi. Welakin kana hanifan muslima, batyl zatlardan göwreni çekip, Allaha teslim bende, we ma kana minel müşrikin, müşrik kafyrlardan-da dädi. Siz iddia etseňiz ediberiň, emma bulaň hiç haýsy dogry däl diýip Hudaý Taala. Şonça iddialary barmyş bilýäňmi? Ýehudiýet, mesihiýet diýip duran zady men şu gün alyp gaýtjakdym, ýadymdan çykdy. Öýde Towrat bar. Şu Towratyň üstünde tahkyk etmek bolupdy. Bir wagtda şu türk şu kümmediň özünde bilýän mesihiýet döredi bilýäňmi? O 86-njy ýylda dagy. Mesihiýet döredi. Otam baryp o bilen bir oturyşyp gördük. Men-de baryp oturyşyp gördüm, Eýwahun Ensaýda oturyşyp gördi. Ata Kaýry rahmetullah dostumyz o-da oturyşyp gördi. Üçimiz-de bir kep aýtdyk ýöne şoň hakynda. He şi yslamdan habaryň bolmasa duran ýerinde dolajak şo. Şunça dilewar adam ha. Şunça dilewar adam men hom bolan Tagzemini gördüm. Ulamalaň içinde. O garaçy alyp bolup barýar sizden bar ahyn. Baran adam öwürjek ýeri. Kümmediň özünde Metjany Injil paýlaman durdular. Kümmediň özünde Injil Metjany paýlaman durdular. O bir namaýdy mejlis bar ahyn. Doktor Şatmehrmi? Doktor dämi şo? Doktor Şatmehr şol men şah şoň özüne gepleşemde men-de bir ýerde otyrkam gelip maňa diýýär, Injil berjek boldy diýýär-de. Onsoň şonda şo bilen men-de baryp oturyp gürrüňdeş boldum. Ýöne şol hatarnak adam, beter. Onsoň ol men oňa diýdim-de, sen näme diýip musulmançylykdan ýazdyň diýende oňa, Aý diýýär, däde meni ýençýärdi diýýär. Sen betlik etýändirin seni ýençýändir-dä diýdim men. Kän oklaşdyk. Hom, görseň ýok. Bir dolanjak zady ýok. Onsoňam bir demde doga etmän durdy bi. Ýa Isa jan sen şuňa getiripdirsiň şuny. Sen şuny hedaýat et. Kä zatlar boldy damaryňa degýär. Kä arada bir däne Fezaý Mejazide bir däne türkmen mesihi maňa nauzubilla näme diýýär. Gel sen mesihi bol diýýär-de. Damaryňa degýär haýal gaty. Gaty gahary gaharyňa getirýär-de ýagny. Sen mesihi bol diýýär. O men Injilden okyp berdim, şu saýda Injiliň şeý diýipdir, sen şuny sabyt et, men mesihi bolmasam, bolaýyn men diýdi. O tada Injilde gelýär-de, eger çyn mesihi bolsaňyz, çyn Isa pygamber imanyňyz bolsa, kitaplaryna girigil-de, daga süýş diýse süýşer diýýär da. Sen süýşür sen diýdim, bolmasa biz bolaýyn diýdim. Sen kitabyňda şeýle gelipdir-da diýdim. Gürrüň çaşyrmaýyn diýsem, şondan doga etmän durdum. Ýa Isa jan şuny şaý getiripdirsiň, falan etdirsiň, şuny hedaýat et, sen şuny dogry ýola sal falan. Ämin Isa jan işe kabul bolsun diýerdi. Onda sen-ä doga etdiň, men-de doga edeýin diýdim. Onda men-de doga etdim, Ýa Alla, sen kim haklana bilýäň. Kim hak, kim nahak ýa Alla sen bilip duň. Ýa Alla, her kim hak bolsa, sabyt gadam sakla, her kim nahak bolsa, ýa Alla, nabut et şony diýdim. Ol Ämin ýa Isa jan diýdi, men-de Ämin ýa Alla diýdim. Onsoňam ony öldürtdirler ýa. Soňram ony. Öldüripdirler. Şo jami taraplardady. Adyndan tutup durmaýyn bende. Gürrüň nireden nirä çykdy? Hawa. Ýani hawa şuny aýtjak bolup durdum. Şol Towratda sen şu wagt okyp barýarkaň baraky bir zatlar bar, sen diliňe alar ýalak de. Bu-da ýehudile, mesihile, budaýyla, mejusila gelip Hudaýy Hudaýy böldüler bilýäňmi? Näme Hudaý täşe pygamber iberipdir. Bir pygamber iki asan şondan külen Hudaýa iman getirmän dursun. Hudaýy dogry tanytma dursun bilýäňmi? Hudaýy heýr, Hudaýy şer edip, peser peder Ruhul Kudus edip, Ýehudylar Hudaý tarap ýok ihanet edip, ol ynsanlar biz ynsan, inälekem biz öljek, kyýamatda Hudaý bizi direltjek, gabra girdiň ýaňaça haýat başlaýar, biziň ebedi bir ýaşaýjymyz bar, bizi hoşbagt etmeklige bir diýanat gerek, şo zaman näki bar diýanat bar, hemmesi owal başdan Hudaýa töhmet urup goýupdyrlar. Pygamberler töhmet urup goýupdyrlar. Şo Towratda-da okaýanda Dawut aleýhissalam hakynda bir zatlar aýdypdyrlar gardaş. Okaýar ýalak de. Men saňa şeýle göz äkiderdim. Suleýman aleýhissalama butperestçi etdi diýip durlar. Harun aleýhissalama butperestçi etdi diýip durlar. Ybraýym aleýhissalama başga bir zat diýip durlar. Hatda şu Injiliň şu Injilleri başlaň. Injili Mettaň başjagazynda hatda Hezreti Isa aleýhissalamyň nesepnamasyny aýdanda Şoň içinde iki nefer bar, şol weledi zyna. Weledi zynalygy nirden sabyt? Towratdan sabyt. Towratdan sabyt. Şijile bir diýanat diýip duran zatlary şijile bir bar hem äňňür-tüňňür zatmyşdyk. O adamlary hidaýat etmek dursun, Hudaýdan daşaltýan zatlarmyşdyk ýa. Odam hatda Mesihiýet, Ýehudiýetiň özi külli butperesti bar şonda. Butperesti ýazypdyr şolaň edi. Butperesti nirde öwrenipdirler? Rumylar. Bu tarapda hindulardan tälim alypdylar. Ol ähli kitap, kitabyň eýesi bolup, ol adamlar diýanete getirmeden bäri gaýtam özleri butperestlere görä bolupdyrlar diýýär. Butperestlere görä bolupdyrlar. Men bir iki däne kitap ýazdym elhamdülillah. Mesihiýetiň hakynda. Kime gerek bolsa men bereýin. Biri Seýri Nowin der Towrat we Injili Imruzi. Şo zaman ýazyp goýduk, dwist safy açar. Şony Allah Taala towfyk etsin, şu form ýazdym ki, medresede ders berilse ders berilsin diýip ýazdym da. O bir ýerde kiçijik kitap Az Mesihiyan be forsi. Kime gerek bolsa men hem Word-uny bermeklik, hem marak hem ýaňky PDF-ini bermeklik, hemmesini inşallah men bereýin. Şonda ikisiniň arasyny mugaýese edip görýän-da, dogry şol ýehudileň dini, mesihileň dini ki pygamberler barmyş. Bilýäňmi? Kitaplar barmyş diýip, bular gaýtam butperestlere görä bolupdyrlar. Ine Sure-i Maidede 77-nji aýatda şu gelýär. Kul ýa ahlel kitabi la taglu fi dinikum gaýral hakky we la tettebi'u ahwa'a kawmin kad zallu min kablu we adallu kesira we zallu an sewa'is sebil Eý Muhammed Mustafa aýt, ýa ahlel kitab eý ýehudiler, Eý mesihiler, la taglu fi dinikum gaýral hak, öz diýanatyňyzy artdyrmaň nahak ýüzünden. We la tettebi'u ahwa'a kawmin kad zallu min kabl, ol sizden oňça geçen gomrah kowumlar bar, olaň yzyna düşmäň diýýär. Bular sahaba kitap pygamber bolup gaýdan butperestleriň yzyna düşüpdir. Ýagny şo gasam içip aýdamaly, Isa aleyhisselam şo gelse, Musa aleyhisselam şo gelse bara, şu mesihileriň ahyryny iberseň, şu seň diýanatyň ebet kabul etmez ýagny. Bu meň getiren zadym däl diýjek. Şeýle bir ýagdaý barmyş. O tarapdan Rumylar, imperatorlyýa, Rum, Bizans bar bilýäňmi? Tagryban bir müň ýyllap şolar imperatorlyýa edip, hökümet edipdirler. Şu Afrika-ow, Libiýa-ow, Ordon-ow, Suriýe, Misr, Şam, şu şo zaman Şam bolýar, şo zaman Suriýe diýilýär. Hatda şo Türkiýe, Türkiýe Kostantiniýe Kostantiniýe. Dogry şolaň paýtagty mişdik ýani. Rumylaň. Najur suratynda millete zulum etýärler, maliýat üstüne maliýat. Najur wehşigeriyle. Uluhan stadionlar barmyş diýýär. Şu wagtda bar şolardan, şu rumylaň arasynda, kafirlaň arasynda. 80 müň nefer sygýar diýýär şo zamanda. Adam adam uruşdyrma dä. Ýolbars bilen, hyrs bilen adamlary uruşdyrýarlar. Ýa ol ölmeli, ýa bul ölmeli. Şeýle wehşigeride ýaşap ýörlermişdi. Amma zahyrynda ähli dini millet. Millete öwretmäne zady ýok ýani. Millete öwretmäne zady ýok. Şu wagt biziň hüjrelerimizde bolýar. Biziň hüjrelerimiz. İçinde bir yngylaby adam çykýarmy? He? Yngylaby adam çykýar. Näme çykmaýar? Näme çykmaýar? Näme çykmaly? Haram iýmeli, iýmeli. Mekruh tehrimini iýmeli. Ämini kabul bolsun diýmeli. Ondan onda töderemeli. Ondan da molla döremeli. Näme molla bolmaly? Näce bolar? Bolarmy şo? Pygamberimiz Hudaý Tagala näme diýýär? Inna a'taýnakel kewser fesalli li rabbike wenhar inne şäneke huwel ebter eý Muhammed Mustafa, seň duşmanyň yzy ýok diýipdir. Pygamberiň sünnetine duşmanyň-da yzy ýok-da. Pygamberiň näme yzy ýok? Pygamberden biziň aramyzda näme bar? Sünnet bar. Sen sünneti alyp barýan tertibiň ters bolsa, okytýanyň ters bolsa, tälim berýän ters bolsa, iýýän logmaň ters bolsa, hiç wagtda dogry ahun molla döremeýär. Düýn birine sataşdym şolaň. Aňyrdan gelýär, kellesini börjek ýok. Sop-som bolup gelýär. Salam, Essalamu aleýkum wally diýdim. Zordan salam aldy. Men şula inna ertir jamaa bilanasbet şula hamana milleti ýol salýan adam. Bajamyň ýanyna bajam diýdi, bula ganymat diýdi. O başga bir ahun bar, meň kiçijik oglum bar. Diýýär-de, Essalamu ahun näme diýdim. Hüý, aňyrda dur. Eliň näme belli diýip diýdi. Bu da ahuny bilanasbet. Hemmesi beýle däl ki. Demek köpüsi şeýle bolar indi. Köp şey. Näme şeýle bolýar bilýär? Näme ahlak dogrulanmaýar? Näme molla dogrulanmaýar? Näme jama dogrulanmaýar? Çünki hüjjan daşyna odalaýarlar bilýär. Haje der fekre nakşe eýwan est ýa, reit bar. Haje der fekre nakşe eýwan est, hane ez bon, bihobon weýran est. Ýa, bonýadyň haraba sen. Sen haraba meňzeş iýen ämin diýen, kabul bolsun diýen. Oň şu molladan şoň garyn şondan doýurýarsyň. Näce ahun molla bolmaly? Ozal şol imperator Rumda şo suratynda şeýle bir ýagdaýmyş, Misrileri, Misr hasylhyz ýer diýýär, heý oren, Suriýa hasylhyz ýer, şolary iş edip, zat edip, zulm edip, ýahlibuneha we la ýuallifuneha diýen bir ybarat bar-da, ýagny eýni bir goýny sagarla, ot bermerle, şolardan iýjegini iýip, hiç zat olara bermän şolam hor saklaýarlar. Bu tarapdan biziň öz Iran janymyz-da şo wagtda-da, Iran janymyzda Şol hamana Eýranyň paýtagty Tisfun diýdik bilýäň. Medain. Aragyň Bagdatdan da bir 35 kilometrde tagryban ileri tarapynda Medain barmyşdy. Eýran da o zamanda bir Eýran däl ki, Hindistan da jüzü Eýran, Afganistan da jüzü Eýran. O zamanda ki Pakistan ki ýokmyş. Bagdat şu wagt hemmesi Eýran şular. Onuň Eýranyň içinde-de Mani diýip bir döräpdir, Mezdek diýip bir döräpdir. Ikide dogry. Eddaýy pygamberçilik etýärler bular. Many diýenlere men pygamber diýen soňra külen heleý jamatyna el çekme diýipdir bular. Heleý jamatyň külen ýanyna barmaly däl, külen şo bada tebliğ etýän ha. Ahyr bu nesle nesil gerek da, nesil döränak diýip ahyr muny bolmapdyr, bilen oňuşmapdyr bu bilen. O mezzek dogry muň tersine. Bu näme diýipdir bilýäňmi? Tamam heleý oglan uşak mal gyra hemme şu ortak bolmaly diýipdir bu degen. Bu da men pygamber diýip aýtýar. Küllen malahym şo wakaň, şo zamanyň bilen şo latlaryna zatlaryna, garyplaryna ajap bir çem tapypdyr. Her kimiň öýüne girip, oň malyny alyp, oň goýnuny alyp, hemme böleşmeli diýip barahym şu kommunist ýalak bir zat bolupdyr-da. Olardan-da barahym hiç bir peýdaýy çykmapdyr. O tarapdan-da mejusiýet, ateşperestdi-da. Enasura erbaany sylag etmeli, ho, ot bilen suw bile içirmeli däden. Ýa aýtjak bolýanym, lübbi kelam şi, şo zamandäki ben diýanat diýip duran zadyň hiç bir gaýdy Ynsanyýete bir maksadyny ýetirip biljek ýokmyş dik bilen ýitipdir ýäni bilýäň ýitipdir ýäni. Hazreti Nuh aleýhissalam-da batyga 950 pygamberçilik etýär-de. Onça pygamberçilik edende aýtýar kabul edenak, aýtýar kabul edenak, aýtýar kabul edenak. Ahyr narahat bolup Nuh aleýhissalam doga etýär. Wa gala Nuhu Rabbi la tezar alal ardy minel kafirine deýýara inneke in tezerhum yudillu ibadeke we la yelidu illa fajiran keffara. Näme Pygamber Hudaý näme etdi? Betdoga etmäni şol Nuh aleyhisselam wagtyndakydan beterräk milleti adam etdi. Ýani mundan nagadar nuraniýet göňdemişdik bilýän. Nuh aleyhisselam rehmetler çekipdir. Emma ahyr jan gelip näme diýýär? Wa kale Nuhur Rabbi, Nuh aleýhissalam doga etýär, Rabbi ýa Rabbi Alla, la tezar alel ardy minel kafirine deýýara, kafyrlardan şu ýeriň ýüzünde bir däne jombende goýma ýa Rabbi Alla diýip. O näme diýip? Inneke in tezerhum ýa Rabbi Alla, eger sen şu kafyrlary diri goýsaň, ýudillu ibadeke, bendeleň gümrah eder, we la ýelidu illa fajiran keffara, Bulardan doganda kafir bolar diýipdir. Terbiýe şola berýär ýa Rabbi Allah. Birine goýma diýip betdoga edipdir bilýäňmi? Allah Taala nabud etýär-de. Nuh aleýhissalamyň tufany gelende külli küreý zemini suw alypdyr diýýär-de. Şu wagt şu daglaryň depesini görýäňä daglar. Ha kert-kert bolup dur, şoň özi delil şoňa. Külli küreý zemin şo durşuna suw alypdyr diýýär. We Pygamber Hudaýam dawaty nagadar gabymişdik, nagadar nuraniýet göňdemişdik ki, 23 ýylyň içinde Az wagtda geldi näme etdi bilýän tamam butperest zadyň düýbüni Marahymy ulakan Şebeh Jezebes Arabystandan gyrypda soram ýaraldyda külli dünýä näme etdiler towhid şo suratynda pahş etdiler. Pes onda şo zamanda. Pygamber wagtynda diýanatdan bir hakykat ýokmuşdyk ýani. At barmyşdyk, hakykat ýokmuşdyk ýani. Hakykat bolanda başga bir zat bolýar. Sen şo ýagyn suw içde gör, şiriň suwuny içde gör. O bilen bir ikisi suw ki bilýäňmi? Jur gelmeýär aslynda bilýäňmi? Başga bir zat da. Ikisi suw ýöne. Diýanat ýoly-da alyp barýan ýoluň hak bolsa bara, başga bir zat şi. Arameş bar, ýürek giňişlik bar. Günbe-gün öwe gidersiň. Alyp barýan ýoluň hak bolsa, hiç wagt özünden razy bolmarsyň ýöne. Alyp barýan ýoluň hak bolsa, tekepbür ýüregiňe jaýlaşmar ýöne. Üçlenji gürrüň näme? Üçlenji gürrüň ki Pygamber Muhammet hakynda biz şu owza jahan tanymaly, o-da şu diýýär ki, bir däwetgerleň naumyt bolmasyzlygy diýýär-de. Ol bu gerekdä bir adam bize ki şol şo zamanda netije alypdyr. Hudaý şoňa şoňa netije beripdir. Şu zamanda-da Pygamberimize olgu, görelde dawat bermeklige millet şu formalygy nä formalarka, haçan dogranka bir milletiň daşarda ýalaňaç ýalaňaça meňzeş bolup in hem adam gözleme, özüň gözle. Hudaý Tagala şu imanly adamlary gözleýär. Biziň haki o bir beýt bar-a näme diýýär ol? Mowlana Rumi rahmetullahi aleýh. Dustare diýar in aşoftegi. Dustare diýar in aşoftegi zähmet bihude behaz hoftegi. Allah Tagala biziň şi fikrimizi, derdimizi, perişanlygymyzy, ýagşy niýetimizi görýär-de. Millet gulak asýar, gulak asmaýar, biziň elimizdäki zat däl. Nuh pygamber näme 950 ýylyň içinde 81 zat nefer iman getiripdir diýýär-de. Sen hesap et barahym 120 ýyla goýdana bir nefer bar, 120 ýyldan nagtary bar. Bu zatlarda mütässir bolmaly däl. Töwerek her näme bolsun, her kim öz dar çukuryny özi girjek. Her kim öz jogabyny özi berjek. Wagty ki Lut aleyhisselamyň başyna Hudaý tarap perişdeleri iberende olar ýolda gelýärkäle ýaňky Hazreti Ybraýym aleyhisselamyň ýanyna barýarlar. Ybraýym aleyhisselam olara sylag etýär, hormat etýär. Oham näme üçin geldiňiz? Kala fema hatbukum eýýuhal murselun. 27-nji paraň baş şagynda gelýändir. Kala fema hatbukum eýýuhal murselun. Näme üçin geldiňiz? Kalu inna ursilna ila kawmin mujrimin. Şu taýda kafir kowum bar. Şolar üçin iberdik biz diýýär. Linursile aleýhim hijaratan min tin diýýär. Depelerine şonuň daş ýagdyrmaly diýýär. Şonda Ybraýym aleyhisselam beter ýumşak adam şeýle şeýle. Kale inne fiha Luta diýdi diýýär. Lut pygamber bar içinde. Näme bir azap injek? Kalu nahnu a'lemu bimen fiha diýdi. Biz bilýäris kim barlygyny diýdi. Lenunejjiyennehu we ehlehu diýdi. Illa imraate. Biz şoň özüni, hanybadaky iki däne gyzy, şony nejat berjek, meger zenanasy diýýär. Wede. Zenanasy muhlys dämişdik. Hudaý nejat bermekdir. Oňşa ulukan üç şähermişdik diýýär-de. Tehran ýaly ulukan üç şäher hesap etsin. On Ybraýym aleyhisselam siz beýtmäň-da, ijaza beriň, wagt beriň. Hawa. Şol indi dawat bereýli, öwlarla. Galu ýa Ibrahimu a'rid an hada, el çek mundan diýipdirler. Innehu kad jaa emru rabbik, Rabbyň Allaň dessury geldi. We innehum atihim azabun gaýru merdud. Yzyna öwürmeýän azap geler. Ýa Nuh, ýa Ibrahim, el çek. Tagaza edip durma, haýyş edip durma. Ibrahim aleyhisselam şonda diýipdi, şu üç däne ulakan şäherde 50 däne imanly erkek zenana bolsa azap indirjek, ony indirjek-ä diýipdi. 50 neferi ýokmy diýipdir, Hudaý diýip beren. Bir adam diýse, Hudaý diýsin-de, Hudaý şony kabul etsin. Onda eli ýok diýdi. 40 adam bolsa, adam indirjekmi? 40 da bolsa indirjek-ä diýdi diýýär. 40 da ýokmy? 40 da ýok. 30 bolsa näme? 30 adam-da bolsa indirjek-ä diýdi. 20, 20 de ýok diýdi. 10 adam, 10 adam bolsa indirjek-ä diýdi. Näçe adam? 3 adam işte. Lut pygamberiň özi iki däne gyzy. Bir hany bardy. Biz şuny gözlemeli, bilýäňmi? Hiç wagtda namyt bol, millet, milletiň efsary biziň elimizde-de. Biz öz elimizi öz ýakamyz, özümiz gaýgy etmeli. Millete haýyrhah bolmaly, ýene özümiz gaýgy etmeli, ine dar çukura haçan gitjegimizi belli däl. Men jawan, men falan, men öýlenjek, Hudaý Tagala bu zatlary gözlemeýär kim şeýle däl. Ýöne bir gürrüň bar, Pygamber Hudaýa mübarek sözi bar, Awwal salahadil umma. Ummatyň awwal dogrulanmaklygy, seň dogrulanmaklygyň, meň dogrulanmaklygym, hanybadaň dogrulanmaklygy nämä bolýar? Al-ýakinu we-zuhd diýýär pygamber. Ynamy dogrulamaly. Şu wagt hem hanybadanda hijap raýat bolmaýan bolsa, sünnet raýat bolmaýan bolsa, höwes ýok bolsa, şu owalky merhe dogrulamaly zat hem ynam dogrulamaly. Ynam dogrulajak bolsaň, ynam dogrulaýan gürrüňler bilen gulak asmaly. Ynam dogry adam bilen oturyşmaly. Ýogsam bolmaýar. Ynam dogrulanmaly. Men şu mysal bilen koronany bilýän. Korona geldi, ynamlar üýtgetdi, amallar-da üýtgedi hot-hot. Salamlar üýtgedi. Ha, heleýle haki mask gurman durdy, erkekde-de gurman durdy. Deskeş geýmän durdular. Bilýäňmi? Seple üýtgedi. Näme üýtgetdi? Ýagyn üýtgetdi, bilýäňmi? Ynam üýtgedmeli. Bu biz öz hanabadany düzelmesini isleýän bolsak, awal başda hanabada, hanabada isleg gerek-da. Ýa isleg özünde bolmaly. Isleg bolmasa, Hudaý saňa pygamber diýiberäýsin, Hudaý seni hidaýat etmeýär. Hazreti Harun we Hazreti Musa aleyhissalamy Firawuna iberende Hudaý näme diýdi? Fekul aýt şoňa, Halleke ila en tezekka eý Firawun, düzelesiň gelýärmi diýip aýt şoňa diýýär-de. We ehdiyeke ila rabbike hidaýat sen Rabbyňdan ýana, fetahşe sen Allany tanarsyň, gorkarsyň şondan diýipdir. Düzelesiň gelýärmi? Islemäpdir-de. Iki däne pygamber şoň üstüne baranda Hudaý hidaýat etmäpdir. Awal-asly özüne isleg gerek, hanybada isleg gerek. Ozam hanybada wagty şi islegi bar dämi, hewasy bar dämi? Şuň nämesini dogrulamaly? Ýagynyny dogrulamaly. Imanyny dogrulamaly. Fezaile, ýaňky ol kitap bar-a, Menzeli merg. Ady biderek çykyrylan, beter jalyp kitap. Şonda ýagynyýat bar. Ýagynyýat gürrüňler bar, bilýäňmi? Ýagynyýat gürrüňlere gulak asmaly. Ýagyn dogry adamlar oturyp durmaklyk gerek. Ta ynam dogrulansyn. Ynam dogrulandan soňram hanybada bir-de doga etdiriň, bolýamy? Özümiz-de doga etmeli-dä. Hanybada aýalyňa doga etdir, gyzyňa doga etdir. Ýa Alla, bizi hedaýat et. Ýa Alla, adamym şeý diýip dur maňa, ýüzüňi örtmeli diýip dur, palan diýip dur, sakgal goýmaly diýip dur, bir zat diýip dur-la. Ýa Alla, meni hedaýat et. Şuň aýdýany hakmy dälmi hedaýat et. Eger Alladan islesek bar ahym, hiç wagtda Hudaý Tagala bizi namyrat goýbermez inşallah Taala. O zaman inşallah şo bot bilen gidilse, jamaat salamjak dogrulanjak ýani. Şo türkmen ili bar, tereke millet däl biziň milletimiz. Biziň milletimiz tereke millet däl, ýöne tagsyr biz ahun mollada, şo hökümetde näçe metjit bar? Kim bilýär amal? 80 kümüşde hänki. 600 metjit. Bardyr, 150 müň nefer diýýär. 500 diýýär. Metjitlerimiz 500 diýýär. 500 metjitden 24 sagadyň içinde biziň milletimize Keşedada ymam bar, ymamyň naýyby bar, mollamyz bar, ahunymyz bar. 24 sagadyň içinde biziň metjitlerimizde biziň milletimize diýanet näçe sagat gürrüň berilýär? Dehretden, aradadan, zikirden, tilawatdan barmy? Jumgada gürrüň berilýär. Bir jumgada. Millet teleke millet däl. Milletiň düzeljegi gaty kän, eşidýäňmi? Ýöne tagsyr kimde? Tagsyr? Tagsyr tagsyrlarda. Tagsyr tagsyrlarda ki, şu şujra ahun molla terbiýet bermeli la. Wagty bir ymam bolýar dämi şeýle? Dige şo ymam ma çyndan ymam boldy. Menden sakla şoň hakynda gaty gawşaklyk ediberi. Hem ýerime şoňa bargylla. Muny ir wagt Talaý ahun tagsyr bir dogrulajak bolup dur diýýär ki, men eşitdim gürrüňini Talaý ahun tagsyr eşiden gürrüňimi aýtýan-da, şu ahunlaryň ýanyna bir barypdyr diýýär şo. Biz ýöne ahun edip goýbermäýli. Ýöne ahun etmäýli. Üýşüreýli, bir ýerde okydaýly, belli-belli ymtahan alyp, sözenekden geçirip ahun edeýli. Erteki gün şeýle bolar, beýle bolar diýip, şo bende jan ýandyrypdyr diýýär. Şoňa ýöne oňa gulak asylmapdyr gynansak-da. Eger şeýdilen bolsa bar-a, biziň jamamyz beýle bolmar diýýär. Ýogsam şi fezaýy mejazyň fesady, näme, şi tebligaty kuffar, şi zatlar Horasanda-da bar dälmi şi? He, Horasanda-da bar-da. Belüjistanda-da bar dälmi? Näpalym ol hijabyny, namazyny, mekdebini saklapdyrlar, biz saklap bilmäpdiris. Bu gürrüň şol ulamalaryň üstüne-de. Ulamany el tutupdyrlar, elem ulamala öwredipdirler, ulamala dogry tälim beripdirler. Şo taýdan bar ahym şo dogrulyk. Gynansak-da, Biziň kellämize şuň hakynda gaty bir taýak degdi. Allah size haýyr etsin. Şo taýdan inşallah namyt bolmaly däl, bilýäňmi? Namyt bolmaň. Ummatdaky bar yhtylafa-da perişan bolup durmaň. Bu zat yhtylaf hemişe bolup durupdyr-da. Pygamberimiz üç zada doga edipdir. Ikisi kabul bolupdyr şoň. Ýa Allah meň ummatyma şeýle bir zalym patyşa ki küllen nabut etsin, dargatsyn düýbünden. Şeýle zalym patyşa ýaly musallat etme, Allah kabul etdi diýen. Ýa Alla meň ummatyma şeýle bir açlyk, şeýle bir garyplyk ki, dargap gitmesin ýa Alla, Alla Tagala kabul etdi diýýär. Ýa Alla meň ummatyma yhtylaf bolmasyn, Hudaý Tagala kabul etmepdir. Şony näme diýip? Şol imtihanyň bar şuň üstüne da. Synag şuň üstüne. Bilýäňmi? Ynsany Hudaý synag etjek diýipdir. Synag şu yhtylafatlaryň üstüne. Jeňgi Jemel bolýar, jeňgi Seffeýn bolýar, jeňgi Nehrewan bolýar, bilýäňmi? Yhtylaflar Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Ymam Azam bolup, ha zyndanda ölüpdir. Kim öldüripdir şo zaman patyşa? Bu zatlar hemişe bar. Ýöne biz şu arada näme etmeli? Doga etmeli. Bu başda ýaňy başda gürrüň berdim halka zikirde. Möhüm terin zat ýaşaýyşda hedaýat tapmaklyk. Hedaýat tapsaň dünýäň-de abat bolýar, ahyret-de abat bolýar. Hedaýat tapjak bolsaň näme etmeli? Hedaýat tapan adamlary tapmaly. Ýogsam bolmaýar. Onuň üçin taýdanma inşallah taala doga ediň. Ýa Allah bize haky duşur. Hak ulamalary duşur. Hak ulamalary tant diýip bar ahym özüne doga edeýli. Özüne ýalbarsaň Oňam emeli suratynda-da bar ahym, kim biziň muktadamyz başlygymyz, ol ahun mollalar ki, ylmyna amal etýän bolmaly. Bilýäňmi? Ylmyna amal etýän ulamany bize olgu. Galanlaň hemme sylag-hormatyny saklaň. Maňa saňa olar başlyk bolup başarmaýar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.